Assalamu alaikum. Ikçam TV kanalynyň azalary. Bugün sizlerle Arslan Maksadow Cordra X7 programmasy boýunça ilkinji okuw sapagyna başlaýarys. İlk bilen sapagymyza başlamaka Cordra Sonra gedip bolly gato. Şeýlelikde Cordra X7 programmasyny açýas. Öňümizde ilkinji açylan penjere Cordra X7 programmamyzyň iş meýdany açyldy. Meýdançanyň çep tarapynda bir näçe bölümler bar. Bize şu wagtça gerek bölümler 3 bölüm bolup durýar. Yani hazır olaryň birinjisinden hem başlarys. Hazır şu wagtça ikinjiye girýäs. İkinji bölümimizde siz öz programmamyzy näli rejimde işletmek isleýäňiz, şolar saýlap bilýäňiz. Men hazır birinji bölüm saýlaýan, hem göze ýakynja bolup durýar. Saýlanyň. Täzeden aşýar. Sazdat, ýani bu täze bir dokument açyp işlemek üçin niýetlenen. Sazdat iz şablona içinde taýýar şablonlar var. Girip görýäsizler. İçinde bir näçe bölümlerden ibaret her ura değişli taýýar şablonlar ýerleşdirilen. Vizit kartoçky, sertifikat, listidanik we umumy zat köp şablonlary taýýar. Vizit kartoçka girýäs. Bärde taýýar şablonlar var. Yani üstüne ertip iki gezek bassak bu şablon ekranımıza çykýar we onuň içki dizayn hem ütgürüp bolýar. Gelip Sazdatdan başlaýaly. Bundan çykýas. Biz Sazdata basamyzda ýani öz döreçek bolan dokumentimizin parametrleri çykýar. Bu parametrler näme? Ine iň ýokarda görüşimiz ýaly imya, ad. Gelin biz
Bu dokumentin adına birinci sapak deyip ad takalım. Bu dokumentimizin adı olur. Şimdi berde razmeri, yani razmerini olsa A4'e ettiriyaz. Bu hazır wagtda bizde köp ulanýan ölçew kagazy bolup durýar. We ölçeğini öz isleňizçe ütküdip bilýärsiňiz. Ştaýda ýokarlygyna we iňine hem ütkötmek bolýar we A4 kagazy ofis işlerine hem köp ulanýar. Bunda beýikligine ýa-da iňine öz isleňize göre ütködip bilýär. Berde millimetre, punt, piksel, ýa-da opşular ýa-da ölçeglerim bar. Näştaýda beýikligini ütkötýäs. Aşagykina. Ne ýa-da razmerimiz ýetdiň A4. Bu näme? Ýa-da bu girden razmerimiz A4'ün razmeri bilen deň däl. Şondan hem ütködi. Gelin indi täze A4'e geçirýäs. Berde başga zatlary da geçirilýär. Esasy ýergin ofisli işlerde köp ulanýan üçin A4'e geçirýär. Indi bärik geçýäs. Bu dokumentin içindäki sahypasynyň sany, bu edil Word'daki ýaly Word işlenende içinde sahypalar durýanlar. Bular şular ýaly. Bu adatda asyl bir durýar. Ýöne gelin biz bunu 2 görýäs. Bunu öz isleňiçe ýer bermeli, 4 et, 5 et, ol öz isleňe görä. Bu çweden bir geýip dursun, men soň düşünýärs. Buna duýmam 300 dursun, men ellemälim. Başa kılatta dursun, ine minna bitiçka goýsa, ýene-de şu dialogy çykaraýynmy diýär. Bitiçkany aýyrsak, göz çykarmalylar aýtdylar. Bitiçkany aýyrsak çykarana. Ondan okey'e basýas. Ne bäzi ýanky göreden täze dokumentime dize çykdy. Peýda boldy. Ne görşüňiz ýaly ýokarda 2 san dokument dur. Şular bulaşdyrmagyňyzy haýyş etýän. Ine şu sahypa değişdi, dokumenti değişdi. Aşağıda 2 san stranitsa dur. Bir ýanky saýlanmaz parametrde saýlady 2 stranitsa diýip şular birinji stranitsa, ene bular ikinji stranitsa. Ine şu taýjykda goşmak duranlar. Buna bassak ýene täze dokumentleri bilýäs. Ine başdaky döredişimiz ýaly adyny ýazýas, razmerini ütkötýäs, stranitsasyny zat etýäs. X'e basýas, bize şu wagtça gerekýär. Bize şu dokumentimiz gerekýär, gelin onu aýyrýas. Diýen birinji sapamyz aldy. Ne bärde dokumentimiz A4 etdik başda. Soň ýene pikiriňizi ütkötmekçi bolsaňyz, razmerini bärde ütkötüp bilýärsiňiz. Bilen A4'te dursun. Ondan orientasiýasyny diklikkäni oýtdyrs, men keselikkäni ütkötüp bolýar. Bular ýaly ýagdaýda goýýas. Men ýakynlaşdyrýas, daşlaşdyryp bolýar. Men etmek üçin myşkamyzda sıçanjymyň ortasyny tigirçek gadyr. Ýani tigirçeği öňüňizde etmek ýeterlikdir. Ýokarda menüler bar. Bu dokumentimize hem täsir etýär. Näşta getirip üstüne sıçanjyň sağ knopkasyna bassa ne menü bar. Doktorna bitiçka duranlar, ne şunu aýyrsak, ýokardaky menümiz aýrylýar. Ýene ýankal sıçanjymyň sağ tarapyna basýas we menü galçyk goýýas, ne çykýar. Ne bärde bölümler bar. File, braka, vid, maket, efekt. Bular barada nik sapaklarymyzda geçeriz. Ýene sıçanjymyň sağ knopkasyna basýas, ikinji sesleýänesi. Bunu aýyrýas. Aýrylyş aşagdaky sanjagazlar çykyp durýanlar. Şonu galçyk goýas, ine sanjagazlar çykýanlar. Bu sanlar işleýän dokumentimizin ýagdaýyny görkezýär. Sıçanjy ütkötýäs bolýan aşağı sanlar hem ütgeýänler.
Bu koordinatasyny hem görkezýär. Umum hereketler görkezýär. Ýani billämizden näçe san obyekt bilänmizden hasap ýene getirip sıçanjygyň sağ knopkasyna basýas. Ne standart aýyrýas. Ve ştaýdaky bölümjül gidenlerle täzeden basýas. Ine çykdy. Bu standartda näme? New içinde standartın içinde bir näçe instrumentler vardır. Kopya, sahrani öyle. Ýaly bir näçe funksiýonlar. Bular adat Word'daki ýaly ütkeşik zat ýok. Bularyň kömegi bilen açyp bilersiňiz, ýa sahrani edip bilersiňiz, printerden çykaryp bilersiňiz ýa gerek bir zady gaýçylyk bilen kesip bilersiňiz. Umum şartlarda ulanýar, gerek bolup durýar. Soňra ýene-de ýanky sıçanjygyň sağ knopkasyna basýar. Dördüncüni aýyrýas. Zatlar aýrylandyr. Basýas. Ýerine goýdyk. Ondan öňünçe şu çep tarapdaky instrumentler görýäňizmi? Edil Photoshopdaky instrumentler ýalykdy. Şu instrumentlere değişdi olan parametreler görkezýänler. Alias näçe millimetrini ölçäp duranlar iňne näçe dikligine näçe. Ýene gelýär. 5-nji basýar panel instrument. Bu ýanky düşünürşüm ýaly bärdäki instrumentler aýyrdyk. Laptopda птичка koyar. Ve ýanky instrumentler iznäýtirdik. Men size ýene-de öwretjek zadym. Bärde maştap, tekst, maket ýaly bir näçe bölümçükler bar. Ýani bulan gapdanda птичка goýsam, bärki ýerleşdirä, çıkarıp oturuvermeli. Gapdanda птичка goýýas. Bular aýyrasyňyz ýelse, ýani galçykalar aýyrsaňyz aýrylýanlar. Tekst aýyrýas, aýrly. Maştap aýyrýas, olam aýrly. Bärde renkler var. Coral palette stili, ýani renkler bölümçesi bolup durýar. Renkler ütkötmek üçin ştaýdaky akno aýyrýas. Ştaýda ütkötüp. Bärki renkler köpelçek bolsa, цветный палитры. Gapdan птичка goýas, ikinji renkimiz oluşuldy. Ýene alias Pantone. Muny goşýas. Agyrak, çalrak renkler bar. Renkler aýyrmak isledek akno girýäs, ýani цветный палитры. Ýanky gapdanlaky птичкалар aýryp çykýas, ana aýrly. Ona aýyrjak bolsak, ona aýyrdyk. Gelin inne bolsa dokumentimizi sahrani edelim. Birinci sahrani etmäkä şuna bir daçyk ýazalım. Alias bärde hatyň ölçeglerini ütkötüp bolýar. 48 etýäs. Arslan maksat. Просто ýazyp goýalım. Kan efekt sat girdmen. Bärde bolsa hatdan ýazylyş şriftini ütkötüp bilýämiz. Bişini goýaýyn şuna. Indi gelin sahrani edelim. Faýla girýäs. Sahranitda ýa-da Ctrl S bassa etýärler. Ctrl S. Ştaýda çykaranlar. Belli sahrani edilen dokumentimizin adı birinci tapak. Başarkı zip file. Bu bolsa CorelDRAW öz zady. Bu CorelDRAW
formaty bolup durýar. Ne bärde versiýasynda bu versiýa şu bizim 17-di. 16 etsek ilk o Corel X alt formatda sahraniýet eder. 14 olaram öz geçdiğince X4 şolar ýaly formatda sahraniýet eder. Biz 17-de goýýar. Bu XZ formatda sahraniýet etdi. Sahraniýet etdiýäsmi? Sahraniýet boldy. Ne Corel programmasyndan çykýas. Ne ýangy sahraniýet edilýän ştaýda basýasyna. Corel programmasynyň açylyşy, ýani siziň kompýuteriňiziň tezligine baglydyr. Ine açyldy. Buňky sapagymyz şundan ibaret. Hormatly XMTV kanalynyň agzalary, ne şunluk bilen buňky sapagymyzy jemleýäris. Belki-de düşünýänsiňizi umyt etýän. Beýleki videolary görmek üçin kanalymyza podpisasiýa edin we jaňjaga da basyň. Elmydam biziň täzeliklerimiz bilen habardar bolup durun we videony dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Ýene-de sanjy günlerden görüşýänçe hoşda bolun. Buňky gepleşik alyp baran Arslan Maksadow.